Ýok, sen düşünmersiň. Bu ne söz boldy? Uton ýigit, uton. Çek ýüze perde. Saňa dil çykmanka düşünen ene bugün gepe düşmez saýlarmy heýde? Ýadyňa sal. Oglanjykkan arsarap, uruşup kemi ýeňilip gelen mahalaň zat sorman düşünipdi. Ýöne ol umyt bilen ýugdupdy öz gahryny. Jahil çykyp gadabyndan bir gyýdyň müň bir tupan gopan wagty başynda sır saklapdyň. Eneň derdim duýupdy. Kebelekdek parlanypdy daşynda. Soň geliniň zülplerine çolaşyp galyp eneni iýdemän geden günleriň diýipdi. Ýalňyşym duýarda balam sapar bir gün duzogundan dilberiniň. Arman bolmajagyny bilip biçare ýarlyp teleňe diýende telek onuň göz ýaşyndan gorkup sanrap günäňi boýnuňa almaga derek düşünmersiň diýär. Bu ne söz boldy? Uton ýigit, uton, çek ýüze perde. Saňa dil çykmanka düşünen ene bugün gepe düşmez saýlarmy heýde?